Bismillahirrahmanirrahim. Qurbalyk çalmaklyk wajypdyr. Hudaý tebarek we taala biz musulmanlara qurbalyk çalmakly wajyp aýlandyrdy. Qurbalyk her bir hur musulman, muqim we bir nesap mala eýe bolan mümine wajyp bolýar. Şu qurbalyk çalynanlar bir doga riwayet bolupdyr. İmran ibn Husayn radiyallahu anhu Peygamber Esamdan riwayet edipdir. Peygamber Esam Hazreti Fatıma qurbalyk çalmaly bolanda aýtdy: "Ya Fatıma qal we qurbalygyň başyna gel we zebh edilen wagtynda damak çalynan wagtynda şu dogany oky" diýip şu dogany öğretdi: "Inna salati ve nusuki ve mahyaya ve mamati lillahi rabbil alamin la şerike leh ve bizalika umirtu ve ana minel muslimin." Tahqiq qurbalygyň bu kurdogundan awwalky damjakan bilen diýsem Hudaý tebarek we taala bir ömür eden günäňi geçer diýdi. Şondan İmran ibn Husayn aýtdy: "Men soradym, ya Rasulullah, şu sana we seniň ähli beýtiňe hasmy ýa hemmejek musulmanlara ammy?" diýip soramda Peygamber diýdi: "Hemmejek musulmanlara am" diýdi.